Ata Vatan TV YouTube kanalımızın yıllık telenaması gepleşigimizin hormatly muştaklary. Gepleşigimizin täze sananyna siziň ähliňizi hoş gördük. Gepleşigimizin başynda siziň owadan, başagay, aladaly durmuşyňyzy, diňe üstünlikleriň, şowluluklaryň yaran bolmagyny, töwereňizi bolsa, diňe gowy we haýyrly adamlaryň gurşap almagyny arzu etýäris. Gelecek heptedäki, ýagny 31-nji ýanwardan 6-njy fevral aralygynaky ýyllyk täzelikler bilen tanyş bolaýmysyňyz, bizden daşlaşmaň. Başladyk onda. Hamal ýyladay, gudular. Gelecek hepde siz üçin gowy hepdeleň biri bolup biler. Ýöne siziň gelecek hepdedäki mailnamaňyzy ýerine ýetirişiňize bagly bolar. Şeýle-de penşenbe gününe gereksiz çykdyjylaryň öňüni almak tede kyn düşer. Öz şahsy ara gatnaşyňyzda işçenligi hemde ılalaşygy ýola goýsaňyz gowy bolar. Ýogsa siziň deňdoşlaryňyzyň arasynda birazajyk düşünşmelik ýüze çykyp biler. Hemde mailnamalaryňyzda birazajyk kynçylyklar, päsgelçilikler ýüze çykyp biler. Siz şol babatda öz wagtyňyzy hemde güýjüňizi dogry peýdalansaňyz, tertipli peýdalansaňyz, ol päsgelçilikler size hiç ýyly diýanyny ýetirip bilmez. Hemde gelecek hepden ahyryna siz öz dost ýarlaryňyz bilen wagt geçirseňiz gowy bolar. Hemde durmuşyňyzda mailnamalaryňyzyň şowly bolmagy üçin täze bir tanışlyklara ýol açyň. Ýagny tanışlıkların adam durmuşunu, mailnamalaryň şowly bolmagyny nähili möhümdigini siz bir göz ýetirip bilsediňiz, onu durmuşyňyzdaky mailnamalaryňyzyň ilkinji nobatda täze tanışlygy ýola goýmalyp bir hökman mailnama açardyňyz. Bu babatda size Dale Carnegie'niň dostun nenesi gazanmaly we adamlara nähili täsirini ýetirmeliň kitaby okumagy maslahat berýärdi. Ýani ol kitapda Dale Carnegie'niň tutuş ömrüne gazanan tejribelerini ýazyp ýetiripdir. Ol kitaplardan ýüzlerçe däl, müňlerçe adamlar peýdalanyp işine ul üstünliklere ýetdiler. Size hem şol kitapdan peýdalanmagy, okumagy maslahat berýär. Ananyň size ören gowy täsirini ýetirjekdigini ananýarys. Sogry ýyladay, öküdçe. Gelecek hepden başynda siz öz çykdyjylaryňyz hakynda dogry we ýerlikli pikirlenmeli. Şeýle-de gelecek hepden dowamyna siz bir näçe kynçylyklar bilen, päsgelçilikler bilen gabatlaşyp bilersiňiz. Hemde şol kynçylyklar esasynda näme üçindir siziň ruhuňyz tiz çökýär, hemde negativ pikirlere özüňizi tiz berýäňiz. Şonuň üçin hem mehriban sowurlar size şeýlerak bir maslahat bermekçi. Siz maksadyňyza tarap hereket etýän bolsaňyz, maksadyňyz dogry we beýik maksat bolsa, diýmek siz hökman kynçylyklar bilen gabatlaşaýmaly. Şonuň üçin hem şol ýola düşeňizde anam bilen umydy hökman ýoluň ahyryna çenli ýanyňyz bilen alyp gidiň. Şeýle-de adam negativ pikirler hakynda pikiretse şol pikirleri öz durmuşyny tiz ornaşdyrýar. Şonuň üçin hem diňe pozitivni pikirlenmegi size maslahat berýär. Sebäbi hyýal güýji bilim güýjünden ýokary hasaplanýar. Şeýlerak bir ýagdaý bilen siz hem gabatlaşansyňyz. Hatda men özüm durmuşda kän gabatlaşdym. Şu waka bilen odalam gabatlaşan ýaly, şu ýagdaýlar men odalam bir ýerde ýaşan ýaly diýen ýüzlenmeler bilen özüňizi ýüz tutansyňyz, elbetde bu wakalar bilen siz öz hyýalyňyzda gabatlaşdyňyz. Şonuň üçin hem ilk bilen hyýal pikirleriňizi tertiplen hemde dogry, pozitivni pikirleri hyýalyňyzda salyň. Ýagny durmuşda üstünlige ýetmek isleýän pikirleriňiz hakynda ýa-da durmuşyň işde ýerine ýetirýän işleriňizde şowluk hakynda pikir ediň. Ýa-da bir näçe arzuwlaryňyzy hökman suratda hyýalyňyzda tiz-tizden janlandyrmaga çalyşyň. Bu size üstünlük getirer. Mehriban sowurlar siziň durmuşyňyzda, hyýalyňyzdaky etjek pikirleriňizde diňe üstünlikleriň yaran bolmagyny arzu etýäris. Juda ýyladay, ekidekler. Siziň durmuşyňyzda hemde gelecek hepdeniň ortasyny täze mailnamalaryň üstünde işlersiňiz. Ol mailnamalar size üstünlük we şowluluk getirer. Şeýle-de şol mailnamalary işleýän pursadyňyzda hiç kimden hiç sada hantama bolmaň, kömege garaşmaň. Diňe siz bir zady ýatdan çykarmaly. Adamlardan maslahat almagy, ene taňyň maslahatyny dinlemegi hemde tejribeli adamlaryň ýanyna maslahat sorap, şolaryň maslahatyny eýermegi unutmaň. Gelecek hepden dowamyna siz üçin täze tanışlyklaryň hem bolmagy mümkin. Siz täze tanışlyklara hökman durmuşyňyzda ýol beriň, sebäbi siziň mailnamalaryňyza üstünlük getirjek zatlaryň biri hem şoldur. Ýagny
geçirilen barlaların netijesini adam üçün, yani ulu adamlar üçün esaslarını neme hakkında köp pikirlenýänliklerini, iyidelenini, sorularını barlaların netijesini adamların ilkinci nowatda öz saglygy hakkında pikir etýänligini anyklanmaly. İkinci nowatda bolsa adamlar bilen nähil tanışmaly. Olar bilen nähil oňuşmaly. Hemde adamlara nädip täsirini ýetirmeli. Bu hakkında ören köp adamlar ikinci nowatda saglykdan ötürü ikinci nowatda köp pikirlenýänlikleri açyly. Bu soralara, bu pikirlere nähili we nädip jogap alyp bilersiňiz? Siz bu soraularyň jogabyny diňe kitaplardan hem de durmuşdaky tejribelerden tapyp bilersiňiz. Özümde öz tejribelerimden gadanan okan kitaplarymyň berjegini size başda maslahat beripdim. Yeni de şol kitaby size okumagy maslahat berýärin. Yani Dale Carnegie'nin dostun nenesi gadanmaly we adamlara nädip täsirini ýetirmeli. Bu kitaby okumak isleseňiz ýa-da tapmak mümkinçiligiňiz bolmasa şu aşağıdaky Instagram takypama girip ýüz tutup bilersiňiz. Feratan ýyldyzy, Lengeşler. Geljek hepde siz bağlanışyljak mailnama size ören gowy üstünlük getirip biler. Hatta ol bağlanışyljak işler, mailnamalar pullanyň has mühim bolup biler. Hemde feretanlar netijeli iş hakynda köpräk oýlanyň. Hemde puluňyzy, öýüňizi zerur zatlar bilen dolaryň. Ýöne size her bir işe mailnama bilen başlamaýaňyz. Mailnamalaşdyrylan iş ören ýokary netije berer. Şeýle-de mailnamalaşdyrylan iş siziň işiňiziň ören tez wagtda ýerine ýetirilmegine ören uly täsirini ýetirer. Şeýle-de mehriban feretanlar estetik tarapdan özüňizi gowlaşdyrmaga çalyşyň. Ýani birine yamanlyk etmek ýa-da negativ häsiýetlerinizi garaz gepinmek ýeri özüňizden aýyrsaňyz, siziň durmuşyňyzy peýda getirjek, durmuşyňyza ýagty saljak gowy häsiýetler bilen özüňizi baýlaşdyrsaňyz ören gowy bolar. Mehriban feretanlar, size durmuşda ýerine ýetirjek işleriňizde üstünlikleriň ýaran bolmagyny arzu etýäris. Efet ýyldy, ýolbarslar. Geljek hepdeniň seýşenbe gününe siziň işiňizde bir näçe gapma garşylyklaryň ýüze çykmagy mümkin. Ýöne ol gapma garşylyklara öz goşandygyňyzy goşmaň. Hemde durmuşyňyzda, işiňizde zerur däl problemalary döretmäň mehriban efetler. Hemde şol gapma garşylyklar çarşenbe gününe ýoş-ýoşdan gowlaşar. Ýöne hepdeniň penşenbe gününe siz öz geljegiňiz hakynda, geljekdäki maksatlaryňyz hakynda mailnamalaryňyzy taýýarlasaňyz ören gowy bolar. Çünki mehriban efetler geljegiňiz hakynda, geljekdäki esem oýsanmagyňyz hakynda pikir etmeň wagty geldi. Olary bolsa her bir pikiriňizi, her bir etmek isleýän zadyňyzy akça kagda bellemegi hem de şoňa uğralyp kereket etmegi maslahat berýär. Hem de şu ýerde adamyň häsiýeti hakynda size bir maslahat bermekçi. Siziň birazajyk ýaltalyk häsiýetiňiz bar. Ýagny durmuşda adam günnelik etýän hereketi 20 günüň dowamyndan soňra ennige öwrilýär. Ol ennik bolsa soňa waka adamyň häsiýetine öwrilmege, geçmege başlaýar. Şonuň üçin hem durmuşyňyzda ören gowy ennikleri döretmek üçin dyrjaşyň. Hem de şol ennikleri öz häsiýetiňizde gowy ennikleri öz häsiýetiňizde öwürmäge çalyşyň. Bu siziň geljegiňizde ören gowy täsirini ýetirip biler. Şonuň üçin hem mehriban efetler siziň durmuşyňyzda üstünlikleriň ýaran bolmagyny arzu etýäris. Sünnüle ýyldy, gaýyrlar. Hepdeniň başynda siz ören sewoşçuň, güýçli, beýik ruhda bolarsyňyz. Hemde hepdeniň dowamyna siz öz işiňiz hakynda, hemde aragatnaşykda bolýan adamyň hakynda ören köp pikir edersiňiz. Ýöne mehriban sünnüleler. Siz geljegiňizde, durmuşyňyzda üýtgeşme döretmek hakynda pikir etseňiz, hemde taslamalaryňyz, mailnamalaryňyz uğruna kän hereket etseňiz, has gowy bolar. Ýöne saglygyňyz bilen oýun etmeň mehriban feretanlar. Ýagny siz üstünlük hakynda köpräk pikirlenip, üstünlüge ýetmek isläp, ahyrynda ol zatlary öz saglygyňyz bilen tölemeli bolsa, muň hiç kili zerurlygy, gerekligi bolmazmy kadip pikir etýäris. Mizan ýyldy, terediler. Bu hepde siz öz iş wezipeňizde, iş okuýuňyzda,
iş ihlasıňyza has köprek ünslerseňiz çemeleşdeňiz gowalar. Çünki hepdeniň dowamyny diňe siz öz ihlasıňyzy, zähmetiňizi açyk görkezmeli hepdeleň biridir. Hemde mehriban mizanlar hepdeniň dowamyny siz öz bilesigilçiligiňizi adamlara, töwereňizdäki işdeş ýoldaşlaryňyza kän bildirmez. Hemde işdäki sırlary tiz öwrenmäge çalyşyň. Bu siziň işiňizde, tejribeleriňizde ören gowy täsirini ýetirer. Oňolsa iň ygtybarly ýoly ünsür. Siz öz işdeş ýoldaşlaryňyza hemde etýän işiňizde ören gowy ünsürli çemeleşdeňiz, siziň işiňizde üstünlük gelip biler. Hepdeniň dowamyna siz ýene bir ünsürmeli zatlaryň biri wagtyňyzy tygşytly we peýdaly ulanmaga çalyşyň. Bu siziň işiňizde ören uly täsirini ýetirip biler. Akrap ýyllady, içýanlar. Bu hepdeniň dowamyna siz ören lapy keç bolarsyňyz. Şonuň üçin hem maksatlaryňyza tarap barýan ýolly bir azajyk hereketiňizi togtatýaňyz. Mehriban içýanlar. Hepdeniň dowamyna siz hem gaharly ýagdaýda bolarsyňyz. Şonuň üçin hem size şeýlerek bir maslahat beretim gelýär. Hepdeniň dowamyna siz köprek saz dinlemegi hemde size mehri berji, pişik, güjük, ýani haýwanlar bilen wagt geçirmegi, kitap köprek okumagy maslahat berýäris. Bu siziň nerv sistemaňyzda ören gowy täsirini ýetirip biler. Hemde bu hepdeniň dowamyny size ören zerur zatlar hem satyn almagy maslahat bermeýäris. Çünki hepdeniň dowamyny siz öz ruhy ýagdaýyňyzy kämilleşdirmäge çalyşyň hemde bir azajyk lapy keşligi aradan aýyrmaga çalyşyň. Mehriban içýanlar size durmuşda geljek hepde üstünlük arzu etýäris. Kows ýyllady, kemanlar. Geljek hepde siz ören köp zähmet çekip bilersiňiz. İşiňizde ören köp wagt sarp edip bilersiňiz. Ýöne bady howalyk etmek size maslahat bermeýäris. Şeýle-de siz öz dost ýarlaryňyz bilen adından bir gejäni geçirmegi, olar bilen söhbet etmegi maslahat berýäris. Bu siziň ruhuňyzyň galkynmagyna, işiňizde bolan höwesiňiziň hasam artmagyna uly täsirini ýetirer. Şeýle-de mehriban kowslar hepdeniň ortasyny her bir etjek işiňiziň meýilnamasyny düzmegi, dürüst düzmegi maslahat berýäris. Çünki meýilnamaly ýerine ýetiren işiňiz dost ýarlaryňyz hemde işdeş ýoldaşlaryňyz bilen hassa gowy gatnaşykda bolmagyňyza ýardam eder. Şeýle-de mehriban kowslar işdeş ýoldaşlaryňyz daşda öwreňizdäki adamlar bilen mylakatly bolmagy, güler ýüzli bolmagy maslahat berýär. Size gowy täsirini ýetirer. Jedi ýyllady, ogluklar. Hepdeniň başyna duşenbe gününi siziň kelleňizde iýen pikirlerden saplanmagy maslahat berýäris. Hepdeniň sişenbe günü bolsa siz ähli ýerine ýetirjek işleriňiziň meýilnamasyny düzüp taýýarlanmagy maslahat berýäris. Hemde mehriban jediler, durmuşdaky bolýan dawa jenjellere kän ünsürmezlige çalyşyň. Şeýle-de siziň maddi hemde ruhy taýdan ýagdaýyňyz ören gowy ýöne diňe bir jazady öz diň duşlaryňyz bilen gowy ara gatnaşykda bolmagy maslahat berýär. Mehriban jediler, size bir täze başdan geçirmeler hem başlap biler. Hepdeniň ýekşenme ony diň almak üçin, siziň lezzet almagyňyz üçin ören gowy günleriň biridir. Dalaw ýyllady, gowa. Geljek hepde siz ören başagay hemde siz üçin kynçylykly hepdeleň biri bolar. Sebäbi geljek hepden dowamyny siz örenkän işleri öz boýnuňyza alarsyňyz. Üstünlük gazanmak üçin bolsa, ol işleri belli hemde tiz wagtda ýerine ýetirmäge çalyşyň. Kynçylyk döreýär diýeniň sebäbi hem siz örenkän işleriň toplanmagy esasyny şol işleriň köplügi sizi ýaýdandyrar. Şonuň üçin hem siziň ilkinji ýerine ýetirmeli dadyňyz meýilnama düzmeli hem de şol meýilnama esasyny işleriňizi tiz wagtda ýerine ýetirmäge çalyşmaly. Ýöne mehriban dalalar, geljek hepden dowamyna sizden kömek soran adamlary şahsy behwidiňiz üçin ýerine gaýtarmaň. Hökman el kömegini ezip bilmeseňiz, dil kömegini, ýani motivasiýa, kömek bermek, ýani dilden geljek islenip kömegi ol adama hökman beriň, kömek edin, golluk berin. Bu siziň işiňizde hem täsirini ýetirer, durmuşyňyzda hem. Şonuň üçin hem ýagşylyk etmek her bir adama, o adamlara mahbus häsiýetleriň biridir. Mehriban dalalar, size durmuşda üstünlükler hemra bolsun. Hut ýyllady, balyklar. Bu hepdeniň dowamyna size kanseляriýa dukanyna aýlanmagy, gezelenje etmegi, şol ýerde wagt geçirmegi maslahat berýär.
Ol dukandan siz ruchko, depter, hemde işte gerekli olan bir neçe materiallar almagy maslahat berýär. Hemde mehriban balıklar. Gelecek hepten dowamyna sizin şeyle bir habar gelip boşar. Ol habar sizin durmuşuňyzda, garaýşyňyzy hem üýtgedip biler. Şeylede maşgala durmuşuňyzdaky bir neçe aladalar, kynçylyklar, ýükler gelecek hepden dowamyna birazajyk adalar. Hemde size gollog berýän, sizin ruhuňyzy göterýän adamlar bilen söhbetdeş bolmak üçin gelecek hepde iň oňaýyn bagtlaryň biridir. Şonuň üçin hem mehriban hutlar size durmuşda üstünlük yaran bolsun. Ýylla tälenamasy gepleşigimiziň hormatly muşdaklary. Gepleşigimiziň bu sanyna size 31-nji ýanwardan 6-njy fevral aralygynaky ýyllyk täzeliklerini ýetirdik. Gepleşigimiziň ahyrynda siziň ähliňizde, durmuşyňyzda, işiňizde üstünlikleriň hemra bolmagyny arzu etýär. Şeýlede goý siziň durmuşyňyzda size peýda berjek täze tanşlyklaryň köp bolmagyny arzu etýäris. Şahyryň şeýlerek bir tetri bar. Dagy näme ananman, ananýaryn elbetde. Bir çümmüjek gowluk bardyr iň bir erwetde. Şol çümmüjek gowlugy görjek bolan adamlar. Ýene-de bir hakykat bardyr dünýe döräli. Akguşdanam tapmak bor bir çümmüjek garany. Şol çümmügi görmändirek geçjek bolan adamlar. Şahyryň şu tetirlerinden uğralyp durmuşda ýaşamagy siziň ähliňizde maslahat berýär. Gepleşiklerimiziň inneki sanlaryna didarlaşýançak hoş wagtyňyz.